Salam gadyrdan iyleşler. Doğruluk ýoly gepleşimide hoş geldiňiz. Rabbimiz her biriňize hakykat ýoluny aýan etsin we kalbyňyzda hakykat ýoluny bolan imany oýarsyn we iman edip Hudaýyň bereketlerine we çyn batlylygyna eýe boluň diýip dilege edýärin. Biz siziň bilen birnäçe gepleşiklerimizde Yusuf Peýgamberiň taryhyndan, durmuşyň dürli ýagdaýlaryna nädip yeňişli ýaşap biljemiz barada öwrenýäris. Bugünkü gepleşimizde hem mukaddes ýazgylardan Yusuf'un taryhyndan öwrenmege dowam ederiz. Bilşiňiz ýaly durmuşda dürli krizisler, pajaly ýagdaýlar, kynçylyklar bolup durýar. Käwagt insanyň başyna gelýän belalar duýdansyz, garaşylmadyk wagtlarda bolup geçýär. Bularyň bolmagyna käwagt özümiz sebäp bolsak, köplenç bolsa, bular bize bagly bolmadyk ýagdaýlar ýa-da adamlar tarapyndan biziň başymyza gelýär. Mysal üçin ine geçen aýda dören Tokay ýangynlary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatyna müňlerçe adamlary uly ýetkilere sebäp etdi. Adamlaryň jaýlaryny, emläklerini ýangyn küle öwürdi. Birnäçe adamlar janlaryny ýitirdiler. Mundan başga da birnäçe hepde mundan öň Indoneziýada bir uçar bedbagtlyga uçrap deňde gaçdy we içindäki 150 golay ýolagçylaryň bary öldü. Dürli ýerlerde söwüşler netijesinde köp adamlar dünýäde kynçylyklara sebäp bolýarlar. Beýle uly ýa-da kiçi bedbaglyklar her gün diýen ýaly dünýäde bolup durýar. Köplenç bular ýaly bedbaglyklar biziň başymyza gelmejek ýaly ýa-da gelmeli däl ýaly görünýär. Emma durmuşymyzda uly ýa-da kiçi kynçylyklar bolup durýar. Bu kynçylyklara biz nähili taýýarlyk görýäris. Başymyza kynçylyklar gelenne olardan yeňişli çykmakda nämeler bize umyt berýär. Olardan nädip yeňişli çykyp bilýäris. Hudaý mukaddes ýazgylaryna, bize ýetirýän mysallaryna ol kynçylyklaryň biziň durmuşymyza emele getirjek gowy häsiýetlerini, Hudaýa bolan umydyň we onuň maksadynyň nähili wajypdygyny bize öwredýär. Hudaýyň merhemeti, umytly wagdalary bilen kynçylyklarda berk durmagy we olary yeňip geçmäge bize güýç kuwwat berýär. Hudaýyň ýazgylaryna biz durmuşyň her bir ugruna, gawat geljek kynçylyklara taýýarlykly bolmak üçin akyldarlyk we maslahat tapyp bilýäris. Yusuf Peýgamberiň durmuş taryhyna biz onuň dürli kynçylyklarda hem Hudaýa bil baglap, Hudaýyň özüne beren gowy häsiýetlerini we ukyplaryny ulanyp, tejribe ýygnap, olarda ösendigini görýäris. Bular netijesinde bolsa, wagty gelip Hudaý Yusuf Peýgamberi köp adamlaryň gelecekde boljak ullukan açlyk belasyndan halas bolmak üçin maksadyna ulanandygyny görýäris. Hudaý Yusufy zannanaky bir gul ýagdaýyndan wagty gelip Müsir padşasy Faraonyň baş veziri derejesine çykardy. Emma bu derejeye çykmak üçin Yusuf agyr, eziýetli, agyrly ýoly geçmeli boldy we her bir ýagdaýynda Hudaýa umyt baglamagy öwrenli we Hudaýyň hak ýoluna anamdar galdy. Şonuň üçin hem Hudaý onuň bu uly wezipe eýe bolmagyna ýol açdy. Yusuf bilen soňky bolan zatlar barada ýazgylar ine şeýle diýär. 2 ýyldan soň Faraon bir düýüş gördi. Ol Nil derýasynyň kenarynda durmuşyn. Birdenke 7 sany bakylan, semiz sygyr derýadan çykyp, gamyşlygyň içinde otlamaga başlaýarmyş. Olardan soň bolsa derýadan 7 sany süňkleri çykyşyp duran hor sygyr çykyp, kenarda öňküleriň ýanynda durýarmyş. Süňkleri çykyşyp duran şol hor sygyrlar beýleki 7 semiz sygyry iýermiş. Şol wagt hem Faraon uykudan oýandy. Ol ýene uyka gitdi we bu gedek başa bir düýüş gördi. Bir ballaktan 7 sany
dok we oňa däne sümmüli ösüp çykýarmyş. Olardan soň bolsa, günnogar ýeline guran 7 sany puç däne sümmüli ösüp çykýarmyş. Soňra şol 7 sany guran puç sümmül beýleki dok hem 9-7 sümmüli ýermiş. Şol wagt hem Faraon ýene de uykudan oýandy we munyň düýşdigine düşündi. Ir bilen Faraonyň ruhy ünjülidi. Ol Misir'in ähli jadygoýlerdir akyldarlaryny çagyryp, olara öz düýşüni gürrüň berdi. Emma olaryň hiçesi düýşleri ýorup bilmediler. Baş saky Faraony üzlenip oňa şeýle diýdi. Şu gün men hata iş edenligimi boyna alýaryn. Bir gün Faraonyň baş nan bişirici bilen maňa gahary gelip, bizi can penalaryň baş tutanyň öýündäki zynnana saldy. Bir gije biziň ikimiz de düýüş gördük. Düýüşleriň hersiniň özüne laýyk ýorgudy bolmaly. Biziň ýanymyzda can penalaryň baş tutanyň hyzmatkary bolan bir ýewre ýigit hem bardy. Biz öz düýüşimizi şoňa gürrüň berdik we ol biziň gören düýüşlenmedi olaryň mazmunyna göre ýorup berdi. Ýüsüň ýorgudy dogry bolup çykdy. Men öňkü wezipäme dolanyp geldim. Başnan bişirici bolsa dardan asyldy. Faraon Yusuf'u çağırtdy. Onu dessine zyndandan çıkardılar. Yusuf özüne serenjam berdi. Geyimlerini çalşırdı ve Faraon'un huzuruna geldi. Faraon Yusuf'a, men bir düýüş gördüm. Ýöne onu ýorup bilýän ýok. Men sen düýüş ýorup bilýärmišiň diýip eşitdim, diýdi. Yusuf Faraona, onu ýorýan men däldirin. Diňe Hudaý Faraona bähwitli düşündürüş berer, diýdi. Faraon Yusuf'a düýüşini gürrüň berdi. Meniň aýdyşym ýaly, Hudaý Faraona öz etjek zadyny görkezipdir. Bütün Misir topragyna 7 ýyl bolalynlyk bolar. Soňra 7 ýyl açlyk geler. Misiriň öňkü bolçulugy unudular. Çünki açlyk Misiri ejizleder. Soňky gelen açlyk bolçulugy unutdurar. Çünki ol juda agyr geler. Faraonyň şol bir düýüşi iki gedek görmegi işin Hudaý tarapyndan keskiýitlenendigini we Hudaýyň onu tizara amala aşyrjakdygyny aňlatýar. Şoňa görä de Faraonyň düşbi pähim paýhasly adam tapyp, onu Misire baş tutan edip bellemegi zerurdur. Faraon bütün Misirde häkimler bellemeliler ve olar 7 ýyllyk bolçulukda Misir ýurdunyň hasylynyň 5den birini almalydyrlar. Goýalar öňlerindäki geljek bolçuluk ýyllaryna galla toplap, onu galalarda Faraonyň ýytyarlygyna saklasynlar. Bu galla Misir açlykdan helak bolmaz ýaly, oňa 7 ýyl azyk bolar. Geçen gepleşimizde öwrenişimiz ýaly Yusuf Misir paçasynyň zynnana ýatan emeldarlaryna gowluk etse-de, haçanla olaryň biri wezipesini täzeden dikeldilerinde hem Yusuf ýatlamady we zynnandan halas bolmagyna ýardam etmedi. Ýazgylarda okan ine bu wakalarymyza çenli Yusuf ýene 2 ýyllap zynnana galmaly bolupdy. Emma Hudaýyň ajaýyp ýollary akyla sygmaz we hayran galdyrjydyr. Faraon bir düýüş gördü. Hiç kim onu ýorup bilmedi we birdenke baş sakynyň ýadyna Yusuf'un düýüşini ýoranlygy ýadyna düşdi. Zynnany ýatdan çykarylan Yusuf bir günne zynnandan çykarylyp, şol döwürde iň güýçli we belli bolan Misir paçasynyň ýanyna çykaryldy. Üns bermeli tarapy Yusuf paçanyň huzuruna taýýarlykly bardy. Hudaýyň ýazgylaryna atyňy söweşe taýýarla, yeňişi Hudaý berer diýen akyldarlyk sözüne eýerip, Yusuf özüne serenjam berdi. Geyimlerini çalşyrdy. Başga esasy mesele bolsa, Yusuf özündäki akyldarlygyny, düýüş ýormak okybyny özüni beýgeltmek maksady üçin ýa-da öz şahsy bähwidini öňüne tutup at awray gazanmak, özüni övdürmek ýa-da adamlara özüni görkezmek üçin ulanmandy.
Hatta Müsür padşasının öňünde hem Hudaýyň gudratyny we şöhratyny aýan etdi we olar barada şaýatlyk etdi. Ol onu ýörýän men däldirin. Diňe Hudaý Farawona bähwitli düşündiriş berer diýdi. Sonra da ol yine bir näçe gezek Hudaý tarapyndan keskiýitlenendigini we Hudaýyň onu tizara amala aşyrjakdygyny aňladýar diýip bu işin Hudaý tarapyndan bolýandygyny we Hudaýyň bu ugurda Yusufa akyldarlyk berip çykalga aýan edýändigini aýdyp bar ünsi Hudaýa gönükdirdi. Ve Yaradanyň erkini hatta Müsür şahsy Farawony hem aýan etmäge çalışdy. Müsür halky hak Hudaýa iman etmedik bir butparast halkdy. Müsür padşasy özüni bir taňry ýaly hasaplap adamlara özüne secde etmege talap edýärdi. Yusuf bolsa hak Hudaý barada olar aýdýardy. Gynansak da bugünler hatta İsa Mesih'e imanlı diýen imanlar arasynda we Ilaytada liderlik derejesinde olan Rabbin ýolunda hyzmatda olan liderleriň arasynda öwünjeňlik, menmenlik, özlerindäki Rab tarapyndan berilen sylaklaryna, ukyplarına ýa-da gazanan nähildir üstünlüklerini görkezmäge çalışýanlar bar. Yusuf ýaly Rab bilen magtanman, onun şan şöhraty üçin ýaşaman, öz ad awraýyň, adyň we derejeň üçin can çekmek, Hudaýyň padşalygyny gurup beýgeltmän, özüňi beýgeltmeklik imansyzlykdyr. Hudaý beýle insanlary halamaýa we beýle tekebbirlik edýänlere garşydyr. Hudaý Yusuf arkaly 7 ýyl soňra köp ýurtlaryň we Müsür halkynyň başyna geljek açlyk belasy barada duýduruş berdi. Emma bu açlyk gelmeden öň Müsürde 7 ýyllap bolelinligiň boljagyny hem aýan etdi. Hudaý Yusufa bu geljek açlyk döwrüne nädip taýýarlyk görmeliginiň planyny hem aýan etdi. Yusuf edilmeli işleri Müsür'ün şahsyna aýdyp berdi we üstünlük getirjek maksatnamany edilmeli ädimleri bilen padşa we onuň emeldarlaryna düşündirdi. Yusuf bu ýerde hem arasa ýürek bilen padşa we onuň halkyna hyzmat etdi we özündäki Hudaýyň beren bilimi, akyldarlygy we durmuşyň dürli ýagdaýlaryna gazanan tejribeleri bilen olara ýagşylyk etdi. Yusuf'un kalbyna yaman niýetlilik, görýiplik, tekebbirlik ýokdy. Bular arkaly Hudaý bizde hem bolmaly gowy häsiýetleri, kalbymyzyň arasa we pesgöwnü bolmalygyny bize Yusuf'un şaýatlygyna görkezýär. Hudaý beýle kalply imanlary söýýär we olara wagty gelenne beýgeldiýär. Yine bir bellemeli zat bolsa, Hudaý biziň her birimize berenlerini ýagşylygy we dogrulygy üçin ulanmaga maksat edýänligidir. Hudaý gowy günümizde bize berýän baýlygy bolsun, mal mülki, ýa-da okuwda ýa-da işdäki üstünlüklerimiz bolsun, ýa-da täze tejribemiz, ýa-da okuýubymyz, ýa-da dören täze ara gatnaşyklarymyz, gelecekde nähildir boljak ýagdaýlar üçin ulanmaga taýýarlygydyr. Hudaýyň berýän her bir bereketi onuň maksady üçin ulanylmalydyr. Yusuf munyň şeýledigine gowy düşünipdi. Bu sebäpden gelecekde boljak açlyk ýyllaryna bu wagtky bar bolan bolelinligi ulanyp taýýarlanmagy karar edipdi. Netijede 14 ýyllap Yusuf bu maksada hyzmat etdi we Hudaýyň beren ähli zatlaryny Müsür halkyna, öz halkyna we başga halklara hyzmat etmek üçin ulandy. Milyonlarça halkyň açlyk belasyndan halas bolmagyny gazanyp berdi. Çünki Yusuf düşen her bir ýagdaýyna Hudaýa bil baglap, arasa ýürek bilen hyzmat etdi. Hudaýyň dogruluk ýoluna, imanyna anamlar garly. Ol doganlary özüne yamanlyk edip onu gulçuluğa satanlaryna hem anamly hyzmat edipdi. Töhmet atylyp, eden ýagşylygyna yamanlyk görüp, zynnana atylanna hem ýene de ayağa galdy.
çuңur guyudan gulçuluğa, gulçuluktan dolandırıcı vezifesine göterildi. Yine de çuңur zınnana atıldı. Emma ruhtan ve umidtan düşmedi. Yine de hizmetini devam etti. İmanına össü, okuyuplarına ulanıp tecrübe yığnadı ve vakti gelenle Faraonun huzuruna en yukarı dereceli vezife bellenni ve kazanan okuyuplarını, akıldarlığını Hudaýyň bellen maksady üçin ulanny. Bizim käbirimiz käwagt düşen ýagdaýlarymyzdan nalynýarys. Gynanyp umidsizlige, lapykeşlige başurýarys. Ya da Hudaýyň şu wagt öwretmek isleýän ya da geçirýän ýagdaýlary peýdasyz. Bu öwrenýänlerim maňa näme gerek bolar diýip pikir edýäris. Emma iman gözlemimizi açyk saklasak we şu gün, şu wagt Rebbe inamdar bolsak, onun doğruluğunun, paçalygynyň bähwidini gözlesek, onda Hudaý biziň durmuşymyzyň her bir ýagdaýyna öwrenen we ýygnan tejribelerimizi wagty gelip ulanmak üçin mümkinçilikleri hem açar. Hudaý hemişe de adamzadyň bähwidi üçin bolan maksatlaryny berja etmekde inamdar lideri gözleýär. Yol başçyny gözleýär. Müsir padşasy Faraona Yusuf'un ayan eden planını hem ol planı yerine getirmek üçin yol başçylyk etjek bir liderin wajypdygyny Yusuf padşa aýdyp şeýle diýipdi. Şoňa görä-de Faraonyň düşbi, pähim paýhasly adamy tapyp onu Müsire baştutan edip bellemegi zerurdur. Müsirde bolsa Yusuf ýaly pähim paýhasly adamy Faraon tapyp bilmejegini bilip Yusufu bu wezife bellemegi çözdü. Ýazgy bu arada şeýle diýär. Faraony we onuň ähli emeldarlaryna bu teklip yarady. Faraon öz emeldarlaryna biz Yusufdan başga Hudaýyň ruhu bolan adam tapyp bilmeriz diýdi. Soňra ol Yusufa, Hudaý şu zatlaryň ählisini saňa aýan etdi. Seniň ýaly düşbi, pähim paýhasly adam ýokdur. Sen meniň ýurdumna hökümdarlyk edersin. Halk saňa boyun eger. Men diňe şa tagtyna senden beýik bolaryn. Soňra Faraon Yusufa, "Ine men seni tutuş Müsir topragyna hökümdar edip belleýärin" diýdi. Faraon barmagyndaky paçalyk möhürüni çykaryp, onu Yusuf'un barmağına taktı. Ona gymmatbaha libaslar giydirdi ve boynuna altın zincir taktı. Sonra Faraon Yusuf'u özünün vezirinin at arabasına mindirdi. Yusuf'un öňünden tagzim edin diýip jar çektirdiler. Şeýdip, paça Yusuf'u tutuş Müsir ýurduna hökümdar edip belledi. Faraon Yusuf'a, "Faraon men bolsamna, Müsir'in hiç bir yerine senden ruhsatsız çöp başı gıymıldamaz" diýdi. Faraon Yusuf'a sapnat pagnyya diýip Müsirçe at takdy. Onu Heliopolis galasynyň ruhanysy Patiferin gyzy Asenada öýerdi. Şeýdip Yusuf tutuş Müsir ýurduny dolandyryp başlady. Müsir padşasy Faraona hyzmat edip başlanyna Yusuf 30 ýaşyndadı. Yusuf Faraonyň ýanyndan gaýdyp bütün Müsir'e aýlandy. Hatta Müsir Faraonu Yusuf'un pähim paýhasyna Hudaýyň bardygyny görüp bildi. Ve biz Yusuf'dan başga Hudaýyň ruhu olan adam tapyp bilmeriz. Hudaý şu zatlaryň ählisini saňa aýan etdi. Seniň ýaly düşbi, pähim paýhasly adam ýokdur. Sen meniň ýurdumna hökümdarlyk edersin. Halk saňa boyun eger. Men diňe şa tagtyna senden beýik bolaryn diýdi. Gadyrdan imanly doganlar. Biziň häsiýetimizi, özümizi alyp barşymyzy, pähim paýhasymyzy daş töweremizdäki adamlar görüp bilýärmi? Bu adam gaty aýratyn, onda Hudaýyň ruhu bardygy bildirip dur diýerlermi? Ya da İsa Mesih'e iman edýän diýip de imansyzdan hem beter häsiýetlerde ýaşap Hudaýyň adyna gülki ýa-da yamanlyk getirýärsiňizmi? Yusuf bir gul derecesinden bu wagt iň beýik derece, bütün Müsir padşalygyny dolandyrýan baş vezir derejesine göterildi.
Ol Müsür padşasından sonra ikinci adamny. Ähli zady ol dolandyryardy. Padşa Yusufu Müsürde ady belli ruhanynyň gyzy bilen öýerip maşgalal etdi. Yusuf, ay ahir soňu yetmeli derejäme yetdim. Inni keyp edip dynja alyp ýaşa bereýin diýip oturmady. Tizden tiz wezipesine girişdi we özüne ananylan zatlaryň baryny anamdarlyk bilen ýerine ýetirmäge başlady. Bütün Müsür topraklaryny aýlanyp çykyp öz gözleri bilen bar ýagdaýy bilip hyzmat etmek isledi. Ol öýde gitmän oturup köşkden hem iş dolandyryp bilerdi. Emma köşkde kürsüde oturup gowy iş edip bolmajagyny Yusuf bilýärdi. Çünkü ol öz bähbidini, öz keypini gözlemeýärdi de Hudaýyň ananan her bir zadyny berk berja edip çyndan päk yürekden hyzmat edýärdi. Çünkü Yusuf'un kalbynda bu Hudaýyň dogrulygundan, ruhundan bolan gowy häsiýetler kökürüpdi. Şonuň üçin hem Yusuf bulary çyn göwünden edip bilýärdi. Netijede asyrlar boyu gelecek nesillerde eğerilmeli misal bolup Yusuf'un şaýatlygy, Yusuf'un durmuşy hyzmat edýär. Belki biziň köpüýümizde Yusuf ýaly bütün ýurdu dolandyrmak wezipesi berilmez. Emma her birimize nähildir bir zady dolandyrmak Hudaý tarapyndan berilýändir. Maşgalaly bolsak, maşgalamyza hyzmat etmek we olary dogrulukda terbiýelemek, ýetişdirmek ýa-da dolandyrmak bize berilendir. Ýa-da okuw bolsun, sport bolsun, işde bolsun, nähildir bir kiçi ýa-da uly jogapkärçilige eýediriz. Ýa-da ýygnakda Hudaýyň ýygnagyna hyzmatçy, ruhu çopan, ýa-da ýolbaşy hyzmatlaryna eýesiňiz. Ýagny islendik bir ýagdaýmyzda bize adamlara hyzmat edip özümizde Hudaýyň ruhu arkaly berilen okyplanmady, häsiýetlenmedi görkezip Hudaýy şöhratlandyrmak mümkinçiliklerimiz bardyr. Bularda biz nähili hereket edýäris? Nähildir wezipe ýa-da ygtyara eýedirin diýip kürsüde oturup ygtyarymyzdaklara höküm ýöredip menmenlik, ulumsuluk bilen dolandyrýarysmy? Ýa-da Yusuf ýaly halkyň arasyna baryp olara çyndan pes göwnlükde hyzmat edýärismi? Hudaý biziň Yusuf ýaly bolmagymyzy we kiçijik ýa-da uly bolsun, islendik wezipemizi we jogapkärçiligimizi päk yürekden, jan ayaman berja etmemiz isleýär. We netijede Rabbiň şöhratyny, adyny ýakynlarymyzdaklara görkezmemiz isleýär. Hudaý Yusufa pähim paýhas berişýäli. Bize de bilim, akyldarlyk, ukyplar we syýlaklaryny bermek isleýär. Ýakyn hatyna Hudaý ine şeýle diýär. Ey doganlar, her hili syýnaklara duçar bolanyňyzda muny uly şatlyk hasap edin. Sebebi imanyňyzyň syýnalmagy bilen çydamlygyňyzyň artýanlygyny bilýänsiňiz. Her bir işte ahyryna çenli çydan, şonuna kemsiz közsüz, berk we kämil bolarsyňyz. Eger kimde danalyk kemlik edýän bolsa, goý ol Hudaýdan dilesin. Hemmelere biminnet we jomartlyk bilen berýän Hudaý oňa hem berer. Emma ol adam şüphelenmän, iman bilen dilesin. Sebebi şüphelenýän adam edil ýeliň eýlek-beýlek çaýkaýan deňiz tolkuny ýalydyr. Şeýle adam Rabden bir zat alaryn öýtmesin. Ol her bir edýän işine durnuksuz hem iki göwnlüdür. Gadyrdan iýleşim. Sen Yusuf peýgamberiň durmuşuna ajaýyp işler eden, oňa pahim paýhas beren hak Hudaýy tanaýarmysyň? Onuň bilen ýakyn gatnaşygyň barmy? Hudaýyň ruhy kalbyňda ýaşap, onuň maksadynyň durmuşunda amala aşmagyny isleýärmisin? Aslynda her bir adam günah edip, yaradan Hudaýdan uzaklaşanlar. İnsan we Hudaý arasynda ruhy aýralyk, uçut emele gelenler. Hiç bir adam bu uçutdan geçip Hudaýa bir din, däp desturlar arkaly ýa-da akyldarlyk arkaly
işleri dindarlyk arkaly ýakynlaşyp bilmez. Çünki Hudaýyň adalaty günäniň muzy, ýagny tölegi üçin kämil mukaddesligi we kämil büýügüne mukaddes gurbanlygy talap edýär. Hiç kim mukaddes, kämil bolup bilenok we mukaddes gurbanlyk ganyny berip bilenok. Emma Hudaýyň özi bu çykynsyz görünýän ýagdaýdan çykalgany öz merhemeti, rehim şepagaty we insana bolan söýgüsi arkaly hükmün etdi. Hudaýyň özi göklerde özüne baqy bolan mukaddes İsa Mesihi yer ýüzüne ýiberdi. İsa Mesih Rabbimiz kämil we mukaddesligini yerdäki durmuş arkaly bize görkezip suud etdi we soňra günälerimiziň tölegi üçin talap edilen kämil gurbanlyk hökmüne janyny gurban berdi we ganyny, mukaddes ganyny biziň üçin dökdi. Ol biziň günälerimiziň jezasyny çekmek üçin öldürildi, gabrda jaýlandy. Emma soňra 3-nji güni ölümden direldi we 40 güniň dowamyna resullaryna, şähertlerine özüni aýan edip, soňra göklere gelen ýerine, Hudaýyň sagyna, gudratyna göterildi. Şol ýerden hem ahir zamanyna bütün ýaradylşy adamzady hökm etmäge gaýdyp geler. Hudaýyň ine bu aýan eden hakykatlaryna iman edip, İsa Mesihi halasgar we Rebbi hökmüne kabul edip, iman edip, hakyň ýoluna boyun bolanlary Reb Hudaý bagyşlar we olara täze at berer. Yusufu gulçulukdan çıkarıp, Müsür padşasynyň köşkünne beýik wezipe we miras berşi kimin, Hudaý hem İsa Mesihe iman edenleri günäniň we şeytanyň gulçulugyndan azad edip, Hudaýyň perzentleri bolmak hakyny berer we cennet mekanyny olara miras vermege wada berýär. Sen bulara iman edýärmisin? Özüňiziň çözgüdüňiz bilen biziň bilen hem paýlaşyň. Eger sizde soraglaryňyz bolsa, bize ýazyň. Bu wagt bolsa Rabbimiziň merhemeti we hakykaty size ýar bolsun diýip siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.